Şahir Kerim Gurbannepesow. Goşgynyň ady Jygıldykda bolan aýdyşyk. Okaýan Nepes Roziýew. Yaranlar, bu dünýäň peýany bolmaz. Bir manat berseňem ziýany bolmaz. Bardyr bu dünýäniň peýany bardyr. Bir köpük bersegem ziýany bardyr. Her kimiň öýünde çagysy bardyr. Her kimiň öýünde aýal bardyr. Çagydan artyrsaň ziýany bolmaz. Aýaldan artyrsaň zowaly bolmaz. Kimde kim panyda ajy doýarsa, bakyýa baranda sowaly bolmaz. Ağaçlaryň gyrmyzy ýangagy bolmaz. Sagdyn eli, sagdyn aýagy bolmaz. Elinde aldawçy taýagy bolmaz. Aýda bir gelini talagy bolmaz. Öýde gyzyl diýişli äşisi bolmaz. Amanat kassada pişesi bolmaz. Jübesi ýarymlyk diýeni şoldy, gedaý gözümde ýitirim boldy.